Ay bir hakıl aydıptır. Alım şehirinin kapısı da. Ahbib habibeke havnen ma. Asa en yekune bagideke yevmen ma. Ve abgid bagideke havnen ma. Asa en yekune habibeke yevmen ma. Asıl men şiic aytacak mevzuum şun sünni del, yönü şun özünü açıklap içine girip kaş yeki oğul qıyız iptidai medirseden te danışka ve danışkadan sonra te yukarıkları profesör olayan çeşini yılla ders verilip geçirilse de şu hakıl şu derman söz insanlığın şu zamanına yaşayışını girse kendi hal olacak yönümün üstünden hadir geçecek çok asıl mevzu başlayırdı. Manası ne mi? Ahbib habibeke havnen ma. Birin qovurunda bir midenni qovur hatten geçirme deyiptir. Asa en yekune bagideke yevmen ma. Şayet şu qovuryanın bir gün düşmanın olsun deyiptir. Bir oğlanı qovuryan mı? Bir qıydı qovuryan mı? Her kim olsun. Bir midenni qovur. Allah Resulullah'dan başka zindigin içinde birini qovurunda haberdarrak var. Canın, malın, tamam esrarın ona aydıp izinin lanet aydışı oturama. Dostunu qovuryanın qovur, bir midenni qovur. Bir gün sen düşmanın bolamasın. Bila deslaqı tikesi. İkilinci tikesine. Ve abgid bagideke yevmen ma. Başlan. Ve abgid bagideke havnen ma. Asa en yekune habibeke yevmen ma. Yönü biri bilen urşanda da birin yokuş görsöňde aňry ver goýup biter urşma diýipdir. Şayet burun dostun bolsun diýipdir. Türkmen goway diýenler urş söwüş yaraşmany yer goý diýenler. Urş söwüş yaraşmany yer goý. Urş söwüş yaraşmany yer goý. Birini ýigrenende de bir içiň tawdyp bar ýoklardyň tarafa atma. Dawa düşen güllerini, narahatçılık güllerde himme zady içinden zyňma, musulmançylyk ýagdaýda ojra bolmalylar. Çon şayet bir gün ýene de aşty bolsun, ýene de sulh bolsun, ýene yaraşmak bolsun, ohan biri-biriniň ýüzüni gözler ýalyk bolsun. Şu dünýede işin şayet düşsün şoňa. Men amzamyň eteginden sen geçmeli diýip, onu bar ýok zorun oňa berse, şayet bir gün amza atypdyr, onuň işi şkargere düşsün. Şayet şeheleyin gurrunu erne düşsün burun, ya heleğine düşsün. Ya şu dünyada ya ahirette. Birini adam yigrense de, birini zor yetse de, birinin üstünlü bolsa da, birinin reisi bolsa da, bir midenine de koymalıdır. Men buna gücüm yetýär diýip, halan jere tayagym oynasa, tayagym muň üstünde oynar neyse bir bolmaz. Şayet bir gün işin düşsün. Yani kısaca bir gün işin düşenine bir yüzünü gözler ýaly bolsa. Ya şu dünyada şoň menen bir yüzbe-yüz bölmeli bolsa, rahatrak bir agyrlan bir midenlerek yüzbe-yüz bolar ýanyk ýagdaýda goýmalydyr. Musulmançylyk işi. Ey cemaat, biziň iman ýetirýän musulmançylygymyz şona diýer. Ey cemaat, biziň iman ýetirýän musulmançylygymyz şona diýer.